Doğruluk, hak yolunun ilk kapısı. Sabır, aşk ateşinin yakarışı. Adaletle hükmet, aldanma nefsine. Hakkın rızasıdır insanın ışığı. Orta Asya'nın tam kalbinde tarih boyunca birçok medeniyeti içinde barındırmış bu uçsuz bucaksız bozkırların ortasında bir isim yankılandı. Mahtumkulu Firaki. O, halkının gözlerinde umudun, duyguların, derin arayışların en saf haliydi. Onun hayatı sadece bir bireyin değil, bir milletin yazgısının hikayesiydi. Mahtumkulu, 18. yüzyılın ortalarında bugünkü Türkmenistan topraklarında dünyaya geldi. Babası Devlet Mehmet Azadi, dönemin önemli şairlerinden ve alimlerindendi. Ailesi, dönemin bilim ve kültürüne katkıda bulunan aydınlardan oluşuyordu. Bu entelektüel ortamda yetişen Mahtumkulu, erken yaşlardan itibaren edebiyat, felsefe ve tasavvufla ilgilenmeye başlamıştır. Genç Mahtumkulu, babasının rehberliğinde Arapça, Farsça ve Türkçe öğrenerek edebiyatın engin dünyasına adım attı. Onun çocukluğu köydeki halk hikayeleri, masallar ve destanlarla şekillendi. Bu ortam gelecekteki şiirlerinin temellerini oluşturacaktı. Mahtumkulu'nun kimliğini şairin kendi şiirlerinden öğrenelim. Aslı Gerkez, yurdu Etrek, adı Mahtumkulu'dur diyor. Gerkez, Türkmenlerin Göklen boyundandır. Gerkezler bugün Türkmenistan'ın batı bölgesinde, İran'da Türkmen Sahra'nın sınırı olarak orada yerleşiyor. Mahtumkulu doğduğu sırada Mahtumkulu'nun babası Devlet Mehmet Azade'nin en yakın dostu onlara misafir gelir. Türk geleneklerine göre de gelen misafire saygı gösterilerek ilk doğan çocuk onun eline verilerek Mahtum'un kulu olsun diyerek onu Mahtum'un eline vermişler. Böylece Mahtumkulu adına sahip olmuştur. Mahdum sözcüğüne baktık zamanımızda bunun bilme, öğrenme, talip olma şeklindeki anlamları vardır. Mahtumkulu'nun eğitimine baktığımızda ise 18. yüzyılın eğitimini göz önünde bulundurmamız lazım. İlk önce ailede almıştır Mahtumkulu eğitimini. Türkmenistan'ın Lebap vilayetindeki Halaç ilçesinde İdris Baba medresesinde okar. Ama bununla da yetinmez. Mahtumkulu daha da kendini geliştirmek için çeşitli okullarda okumuş. Onlardan birisi de Özbekistan'ın Hive şehrindeki Şirgazi medresesidir. Mahtumkulu Özbekistan'da Şirgazi medresesinde 3 sene yatılı okar. Mahtumkulu burada çok önemli insanlardan, kişilerden ders alır. Ayrıca dönemin aydınlarını öğrenmek için Arapça, Farsça şiirleri de eserleri de çok iyi bilir. Eğitimini tamamladıktan sonra vatanına döner ve kendi yazdığı şiirleriyle öğrendiği bilgileri okurları ile paylaşır. Mahtumkulu'nun şiirleri, halkın yaşadığı zorlukları, acıları, umutları dile getirdi. Ona göre bir şair sadece kelimelerin sanatçısı değil, halkın vicdanıydı. Bir şiirinde şöyle diyordu. Ben ki halkın özüyüm, yüreği bir aynasıyım. Adalet için yazarken gönlüm, hep onlarla yaşarım. Bu dizeler onun halkına duyduğu sevgiyi ve bağlılığı ortaya koyuyor. Mahtum Kulu, zamanın ötesinde bir dil yaratmayı başardı. Her kelime halkın yaşamını, düşünsel evrimini ve manevi arayışını yansıtıyordu. Şiirlerinde aşk ve sevgi temaları sürekli olarak işlenmiştir. Ancak bu aşk yalnızca insana yönelmiş bir duygu değil, aynı zamanda Tanrı'ya duyulan bir sevda, bir ilahi arayıştı. Goluňa alyp sen dünýe zynatyn iliňe bagş eýläp ötgül Pyragy. Pynhan kylma, ýagşy-ýaman bar zadyň iliňe bagş eýläp ötgül Pyragy diýýär-de şahyr özüniň ylhamyny, özüniň söýgüsini tutuşlygyna öz halkyna bagyşlan beýik şahyr. Diňe bir öz halky üçinem däl, Magtymguly Pyragynyň döredijiligini öwreniň, bütin türki halklarynyň birleşmegini, jebisleşmegini arzuw edendigini göz ýetirmek bolýar-da. Şahyryň şeýle setirleri bar-da. Bady-saman görsem atly goşgusynda ýokarda Hindistan, arkada Türküstan, öwülýäler umman, ol Rumystany görsem diýýär. Şahyr şu ýerde bir bendiň içinde üç sany sebit, ýer-ýurt adyny getirmek bilen, birinjiden-ä şol ýerler bilen baglanyşykly taryhdan habarly bolandygyny mälim etýär. Ikinjidenem, şol ýerler bilen bagly taryhy maglumatlary öz nesline öwrenmegi wesýet edipdir diýip aýdyp bileris. Sebäbi şeýle alada bilen, şeýle çekdigimdir gaýgy-hasrat, bu ne hadys, bu ne ymmat, Türküstanda Hoja Ahmet, onuň ady ýetip barmyş diýýär-de, şu setirlerinde-de eýýäm şol döwürde Magtymguly Pyragynyň Hoja Ahmet bilen baglanyşykly maglumatlaryň halkyň ýadyndan, halkyň hakydasyndan ýitip gitmezliginiň aladasyny edendigini öz goşgularynyň üsti bilen şol meseläni öz halkyna wesýet edendigi hakyndaky netijä gelmek bolýar. Mahtumkulu'nun tasavvufi bakışı, onun sadece bir şair değil, aynı zamanda bir düşünür ve bir öğretmen olmasını sağladı. İnsanların kalplerine dokunarak onları içsel bir uyanışa davet etti. Onun şiirleri sadece Türkmen halkının değil, tüm Orta Asya'nın kültürel ve manevi belleğine kazındı. Mahtumkulu'nun adı sadece edebiyatla değil, aynı zamanda Türkmen halkının ulusal kimliğiyle özdeşleşmiş durumda. Şairin dizeleri hala halkının dilinde, kalbinde yankı buluyor. Mahtumkulu Firaki sadece bir şair değil, bir kültürün, bir halkın derin düşünsel ve manevi mirasını yaratmış büyük bir önderdir. Eserleri tüm insanlık için birer yaşam rehberi, birer evrensel değerdir. Magtymguly şygryýet baba Magtymgulynyň şygryýeti babatda e, getiren täzeligi babatda ýatlamaly bolsa, onda biz ilkinji nobatda Magtymgulynyň şygryýete getiren dilini ýatlamaly. Sebäbi Magtymgulydan öň kitap dilinde diýeli oň kakasy Azadam, hem köp halatda ýene-ýeneler kitap dilinde eser döreden bolsalar, a Magtymguly öz döredijiliginiň dilini halkyň öz diline golaýlatdy. Halkyň öz hususy, günde-günaşa gürleşip ýören, biri-biri bilen pikir alşyp ýören diline getirdi. Munuň özi Magtymgulynyň ideýalarynyň, ündewleriniň has siňňitli bolmagyna getirdi. Magtymgulynyň iň beýik ýeri, Magtymgulynyň iň bir türkmen edebiýatyna getiren täzelikleriniň biri Magtymguly edebiýat bilen durmuşy birleşdirdi. Magtymguly ýaşap ýören durmuşymyzdan öz gahrymanyny, öz temasyny, öz ideýasyny tapdy. Magtymguly Pyragynyň şygyrlary diňe bir türkmen halky üçin däl, eýsem türki halklar üçin, diňe bir türki halklar üçin hem däl, dünýä halklary üçin örän gymmatly, bähbitli şygara öwrüldi. Çünki Magtymguly Pyragynyň dürli jemgyýetlerden böwsüp geçýän şygyrlary adamzady ynsançylyga, ynsanperwerlige çagyrýan ajaýyp ikisanak göreşiň, ýagşylyk bilen ýamanlygyň göreşinden utgaşdyryp, kämil ynsany, kämil jemgyýeti terbiýelemekde öňe süren pikirleri, ideýalary, ündewleri bu günki gün türkmen halkynyň arasynda türkmen halkynyň milli pelsepesinden syzylyp çykýan milli ynsanperwer dünýägaraýşyny dünýä ýaýýar. Magtymguly Pyragynyň türki dünýäsi üçin nähili gymmatlydygyny diňe bir yslamyň kanunlaryny däl, eýsem dünýewi kanunlary öz şygyrlaryna siňdirmek bilen ajaýyp eserleri döredendigini bir agyzdan subut etdiler. Eý dostlar şiirinde Mahtumkulu, tasavvuf büyüklerinin izinden gittiğini göstermektedir. Ey dostlar! Aşk ile Hakk'a erelim. Mevlana'ya selam gönderelim. Ahmet Yesevi, gönlün sultanı, onun izinde yol gösterelim. Birçok tasavvuf düşünüründen, özellikle Mevlana'dan etkilenen Firaki, insanın içsel arayışını şiirlerinde dile getirmiştir. Onun edebiyatı sadece halkı için değil, aynı zamanda bütün insanlık için derin bir anlam taşır. Mahdum Kulu, kalbin arayışını ve insan ruhunun özüne ulaşmasını öğretmiştir. Mahdum Kulu Firaki, bugünün Türkmenistan'ında bir simge, bir ilham kaynağı olarak yaşamaya devam etmektedir. Onun kelimeleri, halkının kimliğini oluşturan en önemli yapı taşlarından biridir. Ve bu miras, gelecek nesillere de aktarılmaya devam edecektir. Çünkü Mahdum Kulu'nun sözleriyle şekillenen bir halk asla onu unutmaz. Dil birliği, Türk'ün gücü, kalmaz asla düşman izi. Ortak bir söz, sevgi sözü. Birlikten doğar bu düzen. Mahdum Kulu, Dil ve Kimlik şiirinde Türk milletlerinin dil ve kültür birliğinin gücüne işaret etmektedir. Türk dünyasını birleştirmek amacıyla ilk sırada dil konusunu ortaya koymuştur. Çünkü kendi şiirinde de Mahtım Kulu söyler Çili Türkmenin diyor. Halkı dilde yazmaya Mahtumkulu başlamıştır. İlk adımı Mahtumkulu atmıştır. Bundan dolayı Türkmenler Mahtumkulu'ya Türkmen yazı dilini, edebi dilinin temelini atan şair olarak bakarlar. Gitsem Rumustan'ı görsem diyerek eserlerinde geçen Anadolu'ya da bağlantıyı kurmak istemiştir. Yunus Emre'yi göz önüne getirelim. Yunus Emre Mahtumkulu'dan önce yaşamış olmasına rağmen yine de halkın dilinde eser yazan, şiir veren şairdir. O açıdan halk rahat şekilde Yunus Emre'yi anlayabiliyorsa o zaman Mahtumkulu da 18. yüzyılda halkın dilinde eser veren şair olduğundan dolayı anlayabiliyorlar ve anlaşabiliyorlar. Şirazi Medresesi'nde okuduğu sıralarda döneminin aydınları büyük şahsiyetlerinden de etkilenmiştir. Onların eserlerini öğrenmiştir. Ynha, bu günki gün Magtymguly Pyragynyň edebi döredijiligi bir halkyň çäginden, bir döwletiň çygryndan has uzaklara aralaşyp, diňe bir türki halklarynyň däl, eýsem, dünýä halklarynyň umumy adamzat bähbitli maksatlaryň ugrundaky dostlukly gatnaşyklaryň, dostlukly hyzmatdaşlyklaryň saçagynyň başyna jemlenmäge esas bolýar. Şonuň bilen birlikde-de Magtymguly Pyragynyň golýazmalar toplumynyň Birleşen Milletler Guramasynyň Ylym, bilim we medeniýet babatdaky guramasynyň Dünýäniň hakydasy atly halkara maksatnamasynyň sanawyna goşulmagy, şonuň bilen birlikde-de 2024, 2025-nji ýyllarda Ýunesko bilen bilelikde geçiriljek şanly seneleriň hataryna Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň goşulmagy, şeýle hem Türki medeniýetiň halkara guramasy tarapyndan 2024-nji ýylyň Türki dünýäsiniň beýik şahyry we akyldary Magtymguly Pyragy ýyly diýip yglan edilmegi Magtymguly Pyragynyň döredijiliginiň bir giň çäge, bir, bir aýratyn bir dünýä çägine ýaýran energiýasyny, güýjüni, kuwwatyny suratlandyrýar diýip buýsanç bilen aýdyp bileris. Mahtumkulu'nun şiirleri yalnızca Türkmen halkı için değil, bütün Orta Asya için kültürel bir yol gösterici olmuştur. Firaki'nin kalemi bir halkın yaşadığı coğrafyanın zorluklarına, acılarına ve umutlarına doğrudan dokunmuştur. Onun şiirleri halkının dertlerini dile getirirken aynı zamanda evrensel insanlık değerlerini savunmuş, özgürlüğü, adaleti ve hakikati haykırmıştır. Ünlü Türkmen şairi Mahtumgulu Firaki'nin 300. doğum yıl dönümü Türkmenistan'da ve diğer ülkelerde büyük bir coşkuyla kutlanılıyor. Bu etkinlikler çerçevesinde Türkmenistan'da birçok kültürel faaliyet gerçekleştirildi. Aynı zamanda Türksoy tarafından 2024 Mahtumgulu Firaki yılı olarak ilan edildi ve bu çerçevede Türksoy'a üye ülkelerde de e, Mahtumgulu'na ilişkin olarak etkinlikler düzenleniyor. Bildiğiniz gibi Mahtumkuli Firaki sadece Türkmenistan'la sınırlı kalmayıp kişiliğiyle, şahsiyetiyle, devlet adamlığıyla bilinen önde gelen kişilerden bir tanesidir. Mahtumkuli Firaki'nin dünyada ve Türk dünyasında tanıtılması için de etkinlikler sene boyunca devam etti. Türksoy tarafından Türk Dünyası başkenti ilan eden Anev'de kapanış olacak. Bu çerçevede de Mahtumkuli Firaki ile ilgili etkinlikler gerçekleştirilecek. Magtymgulynyň diwanyny incelediğimizde, Magtymgulynyň diwanyny ele alyp bakdygymyzda neleri görebiliyoruz? Magtymgulynyň Bu dünýä diýen şiri döneminiň coğrafik ülkelerini net şekilde bir harita olarak bermiştir. Magrypdan maşryka dünýäniň ýüzi. Demeýin bize malum däldir bu dünýä. Abady, haraby, derýasy, düzi, 146 bin agaç ýoldur bu dünýä. 12 bin agaç jaýy Hindistan, 6 bin agaç ýol arzy Rumustan, 4 bin saklap, sincap, 4 bin zenistan, Güya geçip baran seldir bu dünya. Şiire baktığımızda o döneminin coğrafik haritasını rahat şekilde görebiliyoruz. Yüz ölçümleriyle net şekilde öğrenebiliyoruz. Mahtumkulu'nun bu coğrafik isimleri öğrenmesi döneminde coğrafyanın nasıl şekilde önemli olduğunu da şiirlerden görebiliyoruz. Türk dünyasının bütün yerlerinde Mahtumkulu'nun heykeli var. Bugün Anadolu'da, Türkiye'de iki yerde Mahtumkulu'nun rahat şekilde heykeli. Ankara'daki heykelinde her sene Mahtumkulu'nun doğumunu orada kutluyorlar. Genellikle de gençler de orada ayrıca Mahtumkulu'nu hatırlayıp şiir okuyorlar. Bu uluslararası birleşdiriji bir şahs olarak ortaya çıkıyor. Sadece Mahtumkulu Türk dünyasında değil, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan'da değil, hatta Türk dünyasının dışında da, Avrupa'da da çeşitli yerlerde Mahtumkulu'yla ilgili etkinlikler bulunmaktadır. Saragt Babaýew Türkmenistanyň halk suratkeşi. Magtymgulyň heýkeli elbetde biziň türkmen halkymyzyň her biriniň arzuwy. Diňe suratkeşleňem arzuwy däl ol. Hemmesiniň arzuwy. Hemme her kim şo Magtymgulyny ýasasa, ýasajak bolup synanýarlar, özi üçin ýasaýarlar. Mende-de edil şoň ýaly mekdep ýaşymdan başlap Magtymgula uly höwesim boldy-da şoň ýaly. Köpetdagyň eteginde goýlan heýkeliň beýikligi 60 metr. Bu iş esasanam bronzadan ýerine ýetirildi. Şo bronza material ömürlik material hasap edilýär. Bu işi işlemek üçin elbetde köp taslamalar ýasadym. Aşk yolunda yürüyelim hak için. Kalbimizde tutalım aşk ateşini. Marifet deryası gönlümüzdedir. Hakikat sırları hep onda gizlidir. Mahtumkulu, Hakikat Arayışı şiirinde tasavvuf yolundaki hakikat arayışını ele alır. Bu aşkı bu yolculuğun merkezine koymaktadır. Firaki, Türkmen şiir geleneğinde önemli bir yer tutar. Özellikle gazel, kaside, rubai türlerinde yazdığı şiirleriyle tanınır. Şiirlerinde güçlü bir sembolizm ve metafor kullanarak doğa, aşk ve insanlık durumlarına dair derin felsefi mesajlar vermektedir. Firaki, Orta Asya'daki birçok İslami düşünürden ve tasavvuf aliminden etkilenmiştir. Ancak onu benzerlerinden ayıran en önemli özellik, bu gelenekleri kendi halkının günlük yaşamlarıyla harmanlayarak halkının anlam dünyasına uygun bir dil oluşturmasıdır. Magtymguly Pyragynyň elýazmalaryny, golýazmalaryny aýawly saklamakda düýpli ylmy işler alnyp barylýar. Elbetde, biziň institutymyzda Magtymguly Pyragynyň golýazmalarynyň segsene golaýy bar. Elbetde, bu golýazmalar dürli döwürlerde biziň institutymyza ýygnalyp getirildi. Sebäbi Magtymguly Pyragynyň elýazmalarynyň ýaýrawy eýýäm Magtymguly Pyragynyň öz ýaşan döwründe dünýä ýaýrap başlaýar. Sebäbi Magtymguly Pyragynyň şygryýetiniň manylary, adamzada täsir ediji sözleri onuň goşgularynyň abraýynyň artmagyna gelýär. Galyberse-de, Magtymguly Pyragynyň golýazmalary Özbegistan Respublikasynda giňden ýaýrandyr. Häzirki wagtda ylyma Magtymguly Pyragynyň ençeme golýazmalary saklanýandygyny, Özbegistan Respublikasynda saklanýandygyny biz görýäris. Şeýdip biz geljekki nesillerimize Magtymguly Pyragynyň golýazmalaryny ýetirmeklikde uly işleri alyp barýarys. Magtymguly Pyragynyň şol adalgalary hem öz halkyna düşnükli bolar, bolýan düşnükli dilde ýetirendigini göz ýetirmek bolýar. Magtymgulynyň döredijiliginde hem şol täzeçillik ýörelgesi, şo täzeçillik energiýasy hereket edýär. Magtymgulynyň döredijiliginde-de täze döwrüň, täze gülüň, täze aýyň, täze durmuşyň, täze gelen ärleriň söhbedi gitýär. Şonuň bilen baglanyşykly hem şolaryň esasynda hem täze durmuşyň, täze bir abadan ýaşaýşyň arzuwy bar, şoňa bolan islegi bar. Şol esasda hem öz halkyna bagtyýar durmuşy arzuwlapdyr. Eý dostlar! Duyun bu sözü. Türk milleti tutsun özü. Birlik olsun aramızda, hak bulsun her birimizin yüzü. Mahtumkulu, Ey Dostlar şiirinde Türk milletlerinin kendi öz değerlerini koruyarak birlik olmalarını dile getirmektedir. Mahtumkulu, ardında sadece şiirlerini değil, bir halkın ruhunu ve tarihini de bıraktı. Şiirlerinin en temel temalarından biri Türkmenlerin birliğiydi. Onun için vatan sadece bir toprak parçası değil, bir milletin özgürlük ve onur arayışının sembolüydü. Şiirlerinde Türkmen boylarının bir araya gelmesi için çağrıda bulunurdu. Birlik olsun obamız, ak göğsünden halkımız. Tek sancak altında toplanırsa biter dertlerimiz. Mahtumkulu genellikle kardeşleri birleştiren bir şahsı olarak da ortaya çıkıyor. Türk Türkmen kardeşlerini birleştiren bir şair olarak da ortaya çıktığına örnek vermek istiyorum. Yunus Emre'nin de, Celaleddin Rumi'nin de, Karacaoğlan'ın da yerlerinin nasıl şekilde önemli olduğunu Mahtumkulu döneminden biliyorduk. Mahtumkulu'nun o şiirlerini okuyarak biz artık Türkmenistan'da da Türkiye'de de hem Mahtumkulu ile ilgili hem Karacaoğlan, Yunus Emre, Celaleddin Rumi ile bağlantılı edebi eserleri rahat şekilde okuyabiliyoruz, gençlere öğretebiliyoruz. Türkmenler bağlasa bir yere bili, kurudur kulzumu deryayı nili, çekey yomut göklün yazır alili, bir devlete hizmet etsek beşimiz. Bir suprada tayyar kılınsa aşlar. Yani Mahtumkulu 18. yüzyılda dağılmış olan Türk boylarını, Türkmen boylarını bir araya getirmek için bir sofraya davet eder. Ve Mahtumkulu sonunda şöyle şekilde bir sonuca varar. Türkmen boylarının bir araya gelmesi, bir merkeze birleşmesi, bir devlet kurması için bir görüş ileri sürmüştür. Mahtumkulu Firaki sadece bir şair değil, halkın sesi, özü ve vicdanıydı. Onun şiirleri tıpkı bir nehir gibi nesiller boyu akmaya devam edecek. Halkı onun fikirlerini yaşatmaya devam edecek. Mahtumkulu Firaki'nin sözleri zamanın ötesinde bir etkiye sahiptir. Mahtumkulu sadece bir şair değil, özgürlüğün, kimliğin ve insan onurunun savunucusudur. Onun sözleri hiçbir zaman silinmeyecek ve her zaman bu topraklarda yankılanmaya devam edecektir.